Mescitlerde prezidentin merhum menesine ayet tövür okumak talap edilýär. Toy çäreleri ýygy süýçürilýär. Marinin vilayet mescidinde prezidentin merhum menesiniň ruhuny bagyşlap jemaatdan ayet tövür okumak talap edilýär. Balkan vilayetiniň imamy Etrap mescitlerine merhumy bagyşlap Kur'anyň hatm edilmegini talap edýär. Şol bir wagtda sewitlerde saýlanan adamlar, edara kärhanalaryň ýolbaşçylary, döwlet gullukçylary we dini wekilleri merhumyň ýaz sadakasyna gatnaşmak üçin Aşgabatda uradylýar. Bu aralykda ýurdun Günwatar vilayatyna toý dawaralary 15-nji aprel içini ýygy süýçürildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň enesi, Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanyly Berdimuhammedowyň ejesi Oglabat Berdimuhammedow ýaňy ýakyna 86 ýaşda aradan çykdy. Bu habar ilki başda Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň edarasynyň Oglabat ejeniň aradan çykmagy derarly Gurbanyly Berdimuhammedow ýeren hatynyň 7 aprelde akşam Täjik prezidentiniň resmi web sahypasyna çap edilmegi bilen köpçülige ma'lum boldy. Bir gün soň 8 aprelde Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi prezidentiň enesiniň Ramazan aýyna aradan çykanlygyny, bu habara tutuş türkmen halkynyň ulu gynanç bilen kabul edenligini habar berdi. Adatlyk radiosynyň Balkan vilayatyna habarçysy şenbe güni günüň ikinji ýarmyna Türkmenbaş şäheri bilen awaza syýahatçylyk zolugynyň arasyna oturdulan döwlet paýdagynyň aşak çeklenigini, awazadaky atellerde we şypahanalarda aýdym sadyň sesiniň kesilenligini habar berdi. Adatlygyň mardak habarçysy ölüm habarynyň soň sewitde ähli köpçülik çäreleriniň ýatyrylanyny habar berýär. Şol bir wagtda vilayet mescidinde merhumyň ruhuny bagyşlap aýet tövür okumaklyk talap edilýär. Mescitleriň imamlary namaza barýan adamlara prezidentiň enesiniň hormatyna doga dilek etmegi tawşyrýarlar. Diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Şol bir wagtda Mariniň Sewit bazarlaryna şenbe güni aýdym sadyň sesi kesilipdir. Adamlara mejburi ýagdaýda ýas tutturýarlar. Diýip Marly ýaşaýjydýar. Imamlaryň aýet tövür talaplary Balkan vilayatynyň mescitlerine hem hasab alınýar. Vilayatyň imamy şenbe we ýekşenbe günlerine her bir Etrap mescidine merhumy bagyşlap Kur'an kitabynyň hatm edilmegini tawşyrdy. Kinarýaky Sewitde toý dawaralary 15-nji aprel içini ýygy süýçürildi. Toylar yatırıldı we toy mekanları ayın ortasına için yapık saklanmalı edildi. Adatlygyň mardak habarçysy gün orta gün Sewitiň administrativ merkezine kafelerin we restoranlaryň 8 aprel günü girdiğini işlendiğini habar berýär. Şeýlede vilayetlerde saýlanan adamlar prezidentiň enesiniň ýaz şäherine gatnaşmak üçin Aşgabatda uradylýar. Mardak habarçymyz uly ýaşy adamlaryň merkeze uradylýanyny habar berýär. Balkanak habarçymyz Sewitdäki edara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň, bank başlyklarynyň, hastahanalaryň we polisiýa bölümleriniň başlyklarynyň ähli ýolbaşçy düzümüň ýaz şäherlerine gatnaşmak üçin merkeze berilendigini habar berýär. Şol bir wagtda polisiýanyň ýol ödäwçiligi gullugynyň işgärleri sürüjülerden ulaglarda aýdym sadyň sesini açmalygy talap edýärler. Şäher ýerlerindäki mahawat monitorlary, billboardlary hem öçürilýär. Adatlygyň bar vilayatyna habarçysy vilayet mescidine Gurbanyly Berdimuhammedowyň merhum ejesiniň hormatyna sadaka çäreleriniň meýilleşdirilýändigini habar berýär. Oglabat Berdimuhammedow öz ýaşan döwründe döwlet wezipelerini işlemedi. Döwlet ýeçiligine metbuat serişçileri onuň milli gymmatlyklaryň döwri wap derejede westirilmegine goşan aýdýar. 2 ýyl ozal 2021-nji ýylyň apreline Gurbanyly Berdimuhammedowyň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow 88 ýaşda aradan çykdy. Berdimuhammedowyň kakasy aradan çykanda vilayet mescidinde uly sadaka berildi. Bu sadakanyň çykdyjylary yerli biznesmenleriň we büdjet işgärleriniň üstüne atyldy. Ýene-de şeýle sadakalar meýilleşdirilýär. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi.